Türkmenistanda çağaları akıl taýdan zeherleýändikleri türlü subutnamalar bilen ortaga goýuldy. Garasız diyarım, güller gülaçyar. Arkadağın täkim paýhasy bilen, her günüň toý bayram şatlykly geçýär. Arkadağın täkim paýhasy bilen, hormatly arkadağymyz çağalar bize Paýhas çeşmesi kitabyny sowgat edip berdi. Hormatly arkadağymyzyň şu ajaýyp eşretli, hormatly arkadağymyz Subutnamalaryň sanyna ýene-de bir goşulyp dünýäni hayran galdyrdy. Lewap welaýaty dänöwden iýerilen maglumatda 6-7 ýaşly çağalara Arkada atly goşgyny okuň ilkinji gününden ýatladyp başlandyklary habar berildi. Kaýsy kitapda ýazylan o goşgu? Ana dili. Ana dili kitapda şu arkada dep goşgu ýazylanmy? Sağ bol arkada diyen goşgu. Sağ ol dep neme edipmiş? O arkada sağ ol dep goşgu aýdasa? Yazıktılar da. Aýdyp berkany asta-astadan aýtkany. Sağ bol aýdýazmy dama watana arkada da bahtiyar döwür üçin guanyar afiçaga. Çağalar ýatlan goşgusynyň näme barady we kime başlanany barady pikirleri hem ýok. Bu hem insan çağalykdan başlap ýoldan çykarmagyň ilkinji ädimleri bolup durýar. Bu ýagdaý ene atalary howsala düşürdi we nägileliklerini habar kanalymyz arkaly bildirdiler. Bilnişýaly Viktor Hramow Türkmenistanyň halkyny biýsowat etmek babatda 30 ýyldan bäri ideologiýa boýunça jogapkar hökmünde iş alyp barýar. Şol bir sanda 30 ýylyň dowamında ähli prezidentleriň birinji derejeli kömekçisi bolup, üýtgemesiz wezipäni eýläp gelýär. Hramowyň alyp barýan işleriniň netijesinde Türkmenistanda çağalar biýsowat we ideologiýasy boýunça da gorkak bolup ýetişýärler.